Türkmenistanyň we Russiýanyň raýatlary Türkiýede ýaşaýyş ruhsatyny alanlaryň sany boýunça lider boldular. Bu barada Türkiýanyň Migrasiýa Müdürligi tarapyndan maglumat berildi. Umuman Türkiýede wagtly ýaşamak ruhsatyndan 1,10 milliondan gowrak tasary ýurtda peýdalanýar. Olaryň köpüsi, ýagny 109 000 adam Türkmenistanly we 100 000 adam ortiýetli. Türkiýeden wagtly ýaşaýyş ruhsatyny alanlaryň sany boýunça 3-nji orunda Irak raýatlary durýar. Olaryň sany 90 000-a ýetýär. Soňra Eýranyň we Siriýanyň raýatlary barýar. Olaryň her birinden 79 000 adam alypdyr. Ýaşaýyş ruhsatyny Azerbaýjandan 68 000 adam, Özbekistandan 50 000 adam, Gazagstandan 43 000 adam, Awganystandan 41 000 adam, Ukrainadan hem 37 000 adam alypdyr. Türkiýanyň Migrasiýa Müdürligi beýlik ýagdaýlary bilen birlikde gysga möhletli ýaşamagy ruhsatnamalaryň tanawynda talip okuwçylaryň ýaşamagy ruhsatnamalaryny seýle masgalan birleşdirmek üçin berilen ýaşaýyş ruhsatyny da nazara alýar. Türkiýede ýaşamagy ruhsaty bolan dasary ýurtlaryň köpüsi Stambulda hasaba alyndy. Olar 555 000 goloy. Antalya'da 116 000-den gowrak adam we Ankara'da 71 000-den gowrak adam bar. Russiýanyň Ukraina garşy doly möçberde hüjümlere başlamagyndan soň ruslar ýurtdan köpçüliklen çykyp başladylar. Ruslaryň köpçüliklen gidýän ýurtlarynyň biri Türkiýe boldy. Türkmenistandan hem ykdysady krizisiň ýokary bolmagy we Berdimuhamedowlaryň ýürüdýän rejimi sebäpli raýatlar ýurtdan köpçüliklen çykmaga mejbur bolýarlar. Türkmenistanyň häkimetleri köpçüliklen migrasiýany toktatmak maksady bilen Ankara'dan 2007-nji ýyldan bäri güýje girdilen türkmen raýatlaryna wizasyz giriş düzgünini ýatyrmagy soradylar. Türkmen tarapynyň haýsy boýunça 2020-nji ýylyň sentýabryndan Türkiýanyň häkimetleri öňkü düzgüni ýatyrdylar.